Indem siz bezendiňizmi? Hawa! Men siziň ikigözüňizi dört etjek! Gyzlaryma! Gitdik! Gyzlaryma! Häzir Jaýtgül gelýändir. Eşikleňize serede görüň üstüňize başyňyza. Birden o Seregülüň gyzlarynyň sypaty nätege nälet diýäýmesin. Hany, ýüzüňizi ýapyň hany derrew. Hawa Seregül jora. Sen nire bu ýerler nire gyz? Be be be. Menä şu günki ajaýyp baýramçylyk bilen gutlaýaýyn diýdim seni. Hawa hemem şu gyzlaryňy sylaýyn diýip geldim. Gaty sag bol sag bol. Waý-eý. Ha. Berekella. Aý tüweleme tüweleme Jaýtygül jora. Ogullaňa jahyl çykypdyr gyz. Tüweleme. Ýöne bir ýany ujundan tutup öýerip, aýaklaryny duşa bermeli bolupdyr. Hawa, hawa, hawa. Waý, agy, şu gudaçylyga daga gitjek bolsaň, şu maňa kok diýäýgin. Hany, beýläk geç. Geç beýläk. Seregül gelin. Siz düşünmediňiz. Biz gudaçylyga özümiz geldik. Hawa. Men özüňe. Haýt, Mele! Maňa! Mele! Geç beýläk. Men men özüňe gyzyňa söz aýtmaýyn. Mele! Geç diýdim beýläk. Geçdim, geçdim. Jora jan, oňa onuň indi bulaň haýsy birini öýerjek ine birinji başlapda. Aý men-ä bara şu günde-günde gazan ataryp oturman ýene. Ýedisinem bir günde öýerip 70 gazan ataraýsam diýýän. Tüweleme, tüweleme. Eje, ilki meni öýer, galan ogluňy soň öýerin. Waý-eý, jora jan, şonyň-a syçan gören pişik ýaly ýalmany iýip dur gyz. A gyz, seň şunyň gyzyl çyzyna bolanokmyka diýýän. Ýo, beý diýme Seregül jora. Meň bu jagaşjam-a seň ol Tul-tujak Halbikäň-a. Halbike janamy? Hawa. Waý-eý, aşyk şu çişikmi? Ýok, çişigem däldir hiç zady. Waý, şirpeleňdir bu, şirpeleň. Ana, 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 ana. Men gara, men şu ynha Hyzrow ýaly ýedi sany ogullum, ýetişen ogullum bar. Hawa. Ana, seňem tüweleme ýedi sany Ýetişenje ýaşajyk gyzlaň bar. Hawa, şular ynha, waý oglanlar, waý başlaň! Gyzlam, sizem kemi galaýmaň şu oglanlardan. Harmandadyr ýar ýar, şir görmedik gözeller, şermendedir ýar ýar. Gyzyl-gyzyl horazlar şularmydyr ýar ýar, Şir peleň diýip saýlan gyz şagalmydyr ýar ýar. Bä bä. Bä. Keýwany. Hä. Kim how bu süýr günordan adamlary ýatyrmak howluşmak oýnap ýören kimmi? Waý gyzlarymyza söz aýjy geldiler. Söz aýdyjy geldi. Hawa. Näme olar bir geçiripdirlermi bir zat? Ýa äkelipdirlermi? Näme meň näme üýşmede gyzym barmy? Mesele gyz diýip gyz berer ýaly. Hä. Bu seret-ä olaň bolup durşuny. Seret, seret bolup durşuny. Ýediliň, ýediliň ýabysy ýaly kürtdürişip dur-a olar. Hä, näme boldy? Ýygnaň o körpejiňizi, ýygnaň körpäňizi. Körpe däldir o gözüň giňiräk kakasy men şulaň. Kakamyz o kakamyz körpe. Kakalar şony. Kakasy diýen diňle meni. Hä. Wah kakasy. Hä. Gyz bir keseki maşgalasy. Gyzyňy apar başyň gutar diýe. Kakasy. Aý, Toýa başlaberse sagja bola. näderkä. Aý nätseň şony et mundan owal menden sorapsyň aý bagty maňlaýlary bolsun. Ana gudajan bagtyň eli gudajan. Aý. Gel bäri kany ikimiz bir. Aý sagja bol Seregül jora. Iki guda bir günde toý berermiş ýar ýar. Iki guda deň bolup pişme geçer ýar ýar. Ahamyn, ahamyn. Galma, galma, galma şonda. Galaýma, haý, galma. Aý bereket. Aý tüweleme gyzlaram şeýle bolaýsa muň. Oňňolyň geregem şo şoňa. Hany, ýigitler. durmuşa çykmana razymy? Çyk. Ýene bir gezek aýdýan, razymy? Çyk. Jigiň barmy öýde? Bar. Boldy onda. Gyýw nire? Jigiň ýanynda. Waý, aý oglan, seň bilen oýun eder ýalam däldi. Yrdyň-la ýer çeken. Pikkim. Haw. Sen meň sekizinji mart baýramyma näme sowgat etjek? Diliň gürlese bolýa, näme sowgat et diýseň eten. Waý, şu sülük ýaly barmajyklama, al ýaňagyma näme gelşer öýtýäň? Sabyn alsam gowy bolaýmydy? Waý! Gel. Ezizim, men gaty erbet gabanjaňdyryn. Şu maňa ikilik edäýseň ýa-da üçlük edäýseň. Eje! Bar oglum bar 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 alnyň maklyň açyk bolsun oglum. Peleňim. Şirim. Hyrlaber oglum. Borsum. Miau-wi hyrr. Ezizim, eger sen maňa öýlenseň, meni şu eliň aýasynda göterersiň-mä? Eliň aýasynda? Aý, şu eliň aýasynda syganjy ýeriň-ä götärin. Ýör! Dur, gel bärik! Bärik gel, gel. Ezizim, sen meni söýýäňmi? Waý, hawa. Çynyň bilen söýýäňmi? Çynym bilen. Çynyň bilen söýýäňmi? Onda telefonyma 5 manat geçirsene. Ha berekella. Ýör meni ýazdyraýyn, ýör. Almajak bolsaň elleme meni. Aljak, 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 aljak. Evet geldi. Eý, geç! Sen entek ýetiş! Sen entek ýaşa! Bar towuklaryňy naharla, derrew, iýmle! Hüý! Näme boldy? Aý, kaka, menem öýlenjek. Wee, wee, wee. Hany öňküň? Aý, çalyşjak-laý. Eý, çalşyp durar el näme, maşyny gerek bir atylyr öýdýäňmi? Geç eýläk! Aý, geldim-ow. Kimi çalyşjak bolýaň? Ýo, men çal içjek diýdim. Şeýlemi? Geçiň. Ýok-laý, men gidip gowusy çal içeýin-laý. Ha, berekella, agzy birlikde bol bala.